20 2020 yılda Instagram sayfamda ilkinci postumu paylaşıptım ve bu münasibetli geçen gün 4 yıllık münasibetli değil. Yani Instagram sayfamda hikayesini näme gyzykdan yani o son sorular soran dedim. O yerden gelen sorular ve onunun berilen soruların hemmesini jemläp size has giňişlerini bir görnüşde hem özüm üçün bir ýatlama videosu taýinlamak istedim. Onu taýin bolsak, ýanymyza kofamyzy, çaýmyzy alan bolsak, videomyzy ilkinji soru bilen başlamakçy. Esasy maksadyň näme? Ýa-da şu kanaly açmagyňa näme sebäp boldy? Yani Instagram sayfamı, YouTube kanalımı açmamın esasy sebeplerinden biri Türkmen dilinde hiçbir ýagdaýda ulanyp biläjämiz bir maglumat çeşmesi yok. Yani menin videolarıma nälik ýagdaýda ynanmalysız? Men videony paýlaşjak wagtym, gözlük işini geçirýän wagtym, şonu 3-4 sanlyk çeşmeden gözlük iş edip, olardan jemlen maglumatlarymyň hemmesini birleşdirip size hödürleýän. Mesela maýdan bir çeşmede başga zat diye, başga çeşmede başga zat diye, şonu men anyklaýança, öz göwnüme laýyk gelýänçe jaý, öz göwnüme jaý bolýança men şonu gözläp hakiki zatlygyna göz ýetirenimden soňra size hödürleýän. Ýalňyş zady size hödürläp, ýa-da yalan zady size hödürläp meniň elime geçjek zat hiç açan ýokdur. Ýöne ýene de şu taýda ýene bir zat aýdyn, meniň esasy paýlaşan zatlarym bilim ilyma değişleýän, tehnologiýa zady değişli videolary size hödürleýän. Bularyň içinde bilýäňiz, yani hemmäňiz bilýäňiz. Bilime mütkeýe, ilyma mütkeýe, tehnologiýada bir-birinden ýokary derejede ütkäp durar. Bu sebäpden bugünkü aýdan zadym ertir ütkäp biler. Ýa-da onuň üstüne başga zatlar açyş edilip, yani şolary ýalyk bir görnüşde ütkäp biler. Yani esasy maksatlarymyň biri bu kanallary açmamyň şolary ýalyk gyzyklanýan zatlarymy size hödürlemek we türkmen dilinde ulanjak çeşmelerimden azlygy sebäpli şolary ýalyk bir baştan geçirme başlamagy maksat edindim. Instagram'a başlama maksadyň näme? Bu da ýanky belleşim ýalyk, şolary ýalyk we bu Instagram'a başlamak hekaýa meniň birazjyk üýtgeşigirek boldy. Men öňki işleýän ýerimde bir işleşim bardy. Şonuň bir Instagram saýpasy bardy we o maňa işläp berkek şeýle bir soru sorady. Aman nedi, yani Türk özü. Aman nedi, siziň dedi ýurduňyzda dedi nälik zat az dedi. Yani sosyal medyada zatda näme az dedi. Menem girdim, gördüm şol wagtlar 4 sanakmy nämemi fakt paýlaşan Instagram saýpalary bardy. Menem aýtdym, yani şular az bolup görünýär gözüme dedim, yani başga hiç zat aklyma gelmänni dogry aýtsam. Olam aýtdy, sen emessene şolary ýalyk zat, yani senem paýlaşsana. Fakt işte bilgi değil ya aslında Türkçe nemedenmezde de maglumat fakt da senem paýlaşsana dedi. Menem näle getmeli bilemok hiç zadyny. Ondan soň Pixart'da zatda nemeşdirip ýasaşdyryp zat edip şeýtirip başlapdym. Ondan soňra korona karantin wagtyna 3 tapar korona bolanlygym sebäpli öýde gaty köp wagtym boldy, boş wagtym gaty kän boldy. Şol wagtlarda Barış Özcan'ı onun öňe izarlaýadym o kişini de. Şol wagtlar şo kişiniň şulaydan sözü: belki bir gün birileri gelir, ekrandan elini uzatır ve oturduğum o koltuktan beni kaldırır diye hep bekledim ama kimse gelmedi. Meni has beter maňa motivasiýa beripdi. Şonda menem YouTube kanal açıp YouTube'a video paýlaşmagy maksat edindim. O ýerde has uzun videolar paýlaşdym. Şeýtirmem Instagram we YouTube baştan geçirmelerim şeýtirip başlady. 4 ýylyň içinde näme üýtgeşmeler boldy özüňde diýen. Iň esasy zat her ýurtdan tanışlar var. Yani bu meni gaty begenler ya.
şeyle bir felsefem ma doğru aýtsam, sosial media taraplardan zatdan agzaların kişilerin hili diýilen bir düşünjem ma. Bular näle gole meselem. Yani insanların gurundaşlyk edeninde, zat edeninde hildir insanlarım. Özüňiz goýulýaňyz muny. Bu sebäpden meni izerleyen adamların hilinin orta dereceden ýokardalygyny anlanýan. Bu sebäpden hilsiz diýip biljek ýaly ýöne, yani hili pesrak insanlara garanyňda hili pesrak insanlardan 100 sanak hili pes insan bolandan bir sanak hili insan bolany meniň üçin we jemgyýet üçin has gowy. Bu sebäpden men agzalaryň sanyna, zadyna kän üns beremok. Has köp bolsa şonça gowy. Yani has köp kişä görülmemiz biziň üçin hem siziň üçin hem has gowy. Şolar ýaly yani meniň bul sosial mediadaky bir felsefem. 4 ýylyň içinde näme üýtgeşmeler boldy diýenimizde meniň durmuşum hakykatdan hem gowy üýtgedi. Öň aýlyk işde işleýärdim, indi aýlyk işde işlämok. Freelancer. Yani islämatym turýan, islämatym ýatjan diýilýän bir zat bolýar. Yani şolar ýalak ýöne mende olar ýalak zat ýok. Giýjen ýaram işläp berýän, günnüýdem işläp berýän. Yani şolar ýalak görnemem. Aparatlarym üýtgedi. İlkinji başdaky çeken videomy şu taýyk goýjak. Dünyada şunda ýaşaýyş barmy? Ve olar nerede? Dünyada ýaşaýyş diýmek, düýbi dünýä bolmaýan ýaşaýyşdyr. Şu wada çeli dünyada ýaşaýyşyň barlygy hakynda çaklamalar gatykändir. Ýöne hiç bir ýaşaýyş tapylan däldir. Şonuň bilen şu wagtky görüp oturan videoňyzyň arasyndaky tapawudy elbetde görýäňiz. Öň telefon bilen başladym. Çıram ýokdy, zadym ýokdy. Öýdäki çıralardan zatdan ejişdirip zat edip A5 öýtgen, A3 mü? Şondalyk Samsung A3 bilen şondalyk bir telefonum bardy. Şonuň kamerasy bilen başlapdym. Indem Hudaýa şükür şu wagt şular ýalak we ilerlemene dowam etjek. Häzirki diýen işiňizde saýlamana näme sebäp boldy ili höwes barmady? Munyň hem hekaýaty birazrak uzunrak. Men 2019-njy ýylda, ýalňyş bilmasam 2019 bolmaly, edil biziň şu gapdalymyz, iki köşe gapdalymyzda bir suratçy bar. Şo taýda günlük 6 bazarda işleýärdim. Şo taýda surat düşürmäni daşyndan öz videolar montaj edenlegim üçin o taýda kompýuterde, o wagtlar kompýuterim ýokdy elbetde. O taýda kompýuterde montaj etmäni zady öwrendim. Zat etdim. Ondan sonra Pehliwan tema talepleriniň agazy Pehliwan aga bardy. Şol aýtdy maňa. Şundan dedim men videolarymı YouTube kanalyma, şonu montaj edip bilermin? Hawa dedim edip bilerim, telefonla montaj etýärdim o wagtlar. Ondan soň olaytdy, men telefonu şundan montaj etýän bolsam kompýuterde nälik seniň araň zat dedi. Men hem aýtdym öwrenir nidim yani öwrenilmejek zat da elbetde. Ondan sonra olaytdy şundan men sana kömek edeýin idi. Bir kompýuter tap dedi. Şonu edip bilelikde alallydy. Bor nemetdik, zat etdik. Ol ýar çykdyjysyny berdi. Menem özümden ýarsyny berip şolar ýalak bir kompýuter edindim. Şu adam bar o kompýuterim. Ondan sonra şu kompýuterde de işlemäne başladym. Montaj etmäne başladym. Sonra daşta urakdan maňa Nazar aga wa, Mekan aga wa, ondan soň İzad aga wa şolar ýalak daşta urakdan kişiler maňa toýlarynyň videolaryny montaj etdirmäne başlady. Ondan sonra birazjyk yani pul biriktirdim, zat etdim. Soň kard kowal edişdirip bir aparat aldım. Sony 6300 aparatyny aldım. Go aparatdy. Yani 4K 30 FPS çekýärdi, düşürýärdi we 1800 yaş birazjyk teknik taraplardan hem aýdaýyn almak isleýänlere maslahatym bolsun. Häzir o soralarym bar, olara da jogap berjek. Şolar ýalak bir aparatym bardy. Şonu ulandım. Ondan sonra ol kişiler maňa toy beren kişiler bilen toýa gidip başladym. Şeýtdiribem.
devam ettim. Yani o vatlar başta başlayan vatlarım aylıklı işini işleyedim. Ondan sonra o işten çıkıp günü montaja şu video işine geçtim. Ve şu taýda ýene bir aýdyp geçeýin. Yani howes diýilen zat, yani men etýän işimi söýýän. Bu da meniň ol işe bolan howesimi has beter artdyrýar. Söýgüm meniň howesimi artdyrýar. Elbette yani howesim gatowy. Yani bu işte etmegime başta da howesim var. YouTube'da zaten videolar paylaşýanym sebäpli howesim bardy. Bular ýaly yani gyzyklanýadym. Şolar ýaly soragma ýok, üstünlük dileýän. Sağ olun. Minnettar. Bu 4 ýyl senin üçin näle geçti diýe. Bu 4 ýyl meniň üçin gaty kyn wagtlaram boldy. Beýnandyrjy wagtlaram boldy, beýendirici wagtlaram boldy. Köp kişini tanadym. Hakykatdanam köp insanlaryň häsiýetlerini öwrendim. Näle edende näle bolýar. Şu wagt meselem kamera garşy gepläp oturýarna, özüm şeýle bir rahat duýan, wara şeýle bir rahat duýan. Yani bunu düşündirip bilmeýän. Türkler aýtýar, anladylmaz ýaşanlar diýär. Yani şolar ýaly. Yani hakykatdan men etýän işimi söýýän. Siz Türkiýede haýsy universitetini tamamladyňyz diýär. Men Türkde universitet bir ýylja okudum. O da Alanya Keykupad Üniversitetini okudum, onam taşladym. Näme üçin taşladym? Sebäbi halayan bölümüm däl birinciden, ikincidenem yani öwretýän zatlary maňa gatar we ters geldi. Meselem, aýdaýyn. Vilka, çemçe, stolun üstüne näle goýulmaly, zat edilmeli, şolary öwretýärdiler. Yani bu meniň üçin elbetde durmuşymyzda gerek bolup bilerdi. Yani meniň üçin şol bir gyzykly bir näme bolmady. Bir zat öwredilýän zat bolmady meniň üçin gyzykly däldi. Bu sebäpdenem onu taşladym. Şolary ýaly videolary çykarmagyňa dowam et. Nesip bolsa, siziň goldagyňyz bilen dowam eder nesip bolsa. Nasıl başardın internetin bu kadar yaygın olmadığı zamanlarda içerik üretmeye? Şeýle bir zadaýdan ilkinji başta başlayan wagtym men diňe surat görnüşinde paylaşýardım. Surat aşağından yazgysy, surat aşağından yazgysy 4 sanak mysal goýaryn. Ondan sonra video geçip başladım. Gecicik videolar üstüne koyup başladım surat yerine. Şeyttirip bitýärdim de. Şol wagtlar ýerden bir post paylaşýardım. Gün ortadan bir post paylaşýardım. Akşam bir post paylaşýardım. Yani şeyttirip dowam etdim. Yani günde 3-4 sanak post paylaşýan wagtlarym bolýardy. Indi şu taýda başga soralary geljek. Mundan öň soralara gelmekçi. Ama näçinji ýylsyz? Men bunu ýeke jogaplap oturmaýyn. Hemme özüm barada. Ömrümde döredizjilik diýilýär, näme? Şo barada gysgaça aýdyp geçeýin. Özüm Mara welaýatynyň ýolutun etrawynyň şöhrat daýhan birleşigi, ýani üzümçilik daýhan birleşigine 1999-njy ýylyň 30-njy sentýabryna dowuldum we ol ýerde 4 ýaşyma çelli ýaşap Aşgabat şäherine göçdük. Ol ýerde 3-nji mektebi, 3-nji klasa çelli okap, 4-nji klasada ýene-de şo owadaky mektep 32-nji mektebe geldim. Ondan soňra 8-nji klasada Ýolötön şäherindäki 1-nji orta mektebe okudum. 11-nji klas çellim. Şo taýda tamamladım we okuw toran wadyma da bärik Türkiýe döwletine geldim. Şolar ýaly, yani meniň başdan geçirmem. Bärde Türkde de şu wagt enem, atam, ejem dädem, jigim bilen ýaşaýar. Yani maşgalam bilen ýaşaýar. Köp kişiler aýtdy, soraýarlar, "Hetdir maşgalam bilen mi?" "O maşgalam bilen ýaşaýan, sen haçan öýlendiň?" diýip. "Maşgalam bilen." Yani enem, atam, jigim bilen ýaşaýan. Öýlenmek, zat etmek şu wagt şonlarlyk kurnemem ýok. Inniki dememiz, nämeden operasiýa boldum? Bunu men Instagram saýpamda paylaşypdym. Nämeden operasiýa bolanmy 2023-nji ýylyň awgust aýynyň 20-ýerinem 22-sine mi? Şolar ýaly bir wagtdy. Metroda aslında bir ýere gidip barýardym. Magazyna zada daşaryk aparatyma bir aparat almana gidip barýardym. Şol wagt metro mindim. Metro minenimde edil şu taýymdan şu taýymy pyçak dürtülen ýalak bolup başlady. Gidijik. Ondan soň 3-4 durak gittim. Duralga gittim. Ondan soň has beter boldy be.
Yani men demal bilemok. Ondan sonra gököreye çıktım Garawulun ýanyna. Aýtdym men dedim ölýän äzer dedim. Derrew dedim maňa tiz kömek yani ambulans çağırın dedim. Çağırdılar. Şo taýda men özümden gidipdirin. Yani men bilemok hiç zady. Ambulans geldi, tiz kömek geldi, skora pomoş. Gelenden sonra meni hastahana gittiler. Şo taýda akadip barakalar dinleýärler. Şu çep tarapymdan hiç zat eşdilen ok. Yani yok hiç zat eşdip bilen oklar. Sağ tarafım gülýärli hiç zat yok. Ondan sonra ýene de demal bilemok. Burnuma zat takıştırıp zat edip. Ondan sonra gittik, zat etdik, röntgen çekdiler, zat etdiler. Öýkün sönmesi yani akciğer, öýkün sönmesi diýip bir zat bar eken. Hor uzun insanlarda bolýan bir hastalyk eken. Yani öýkünün şu gapdaly yok. Näle indi şeýle görkedeýin. Mesela öýkün şu gapdaly bir bölegi bolsa, şunun şu gapdaly yok. Yani kiçelýär, öýkün gysylýar. Daşyny howa gurşagy bolýar. Ondan sonra şu koltuk altyndan, koltugyň aşagyndan iki gapyrgaň arasyndan deşip şo taýdan işlana sokup 3-4 dünýälik işlanada gezmeli boldum. Şol watam şo işlanadan meniň öýkünimiň daşyndaky howany çıkardılar. Şeýtdirip ondan sonra doktoruň aýdan adam semremeseň ýene-de meniň ýanyma gelersiň dedi. Az da känne virus toplaýar. Öýkünimde adym nemetjä, ýani al virus toplaýar-da ýene-de gowy, yani şu wagtlykça daha şükür gülýäli. Inniki sorawymyz. Sen şu wagt nirde we näme iş edýän? Türkmenistan niresinden. Türkmenistan nirelerine ýaňy aýdyp geçdim. Şu wagt nirde? İstanbul, Ümraniýede ýaşaýan. Açyk adres bermeme gerek ýok bu kadiýa. Şolary ýalak. Näme iş edýän? Näme diýilýän freelancer türkmençesi? Erkana iş etýän, yani bir ýere bagly bolmadan iş etýän. Video çekimleri, reklama çekimleri, toy çekimleri, onun montajı diýer, zady diýer, şolary ýalak işler edýän. Türkmenistana gitmekçi mi? Nesip bolsa, may aýynda ýa-da iýul 6-7-nji aýlarda, geç alsam 8-nji aýda nesip bolsa, Türkmenistana gitmekçi. Şol ýerde siz bilen hem nesip bolsa görüşmek nesip etsin, nesir etsin. Inniki sorawymyz, Amerika gitmek isleýänmi diýen. Amerika gitmek isleýärdim. Dim. Öň. Şu wagt hiç elek ýalydy bir otay bolan hüwüsim ýok. Sebäbi käwat Instagramda, storyamda da, hekaýamda da paýlaşan men ara. Meselem aýdyn. Ýöreýän merdiven bolýar bassançak. Şol. Yani şoňa men menen gorkýan ýa. Sebäbi näme üçin? Men şonuň şo taýda bolan helakçylyklariň videosyny zadyny görýän. Gördüm. Bu sebäpden hem şoňa bir tarapdan birazjyk howply garaýan. Yani şoňa minenimde ünsli bolmam gerek. Meselem, durmuşumda bir erbat ýagdaý bolýar. Aýdaýyn häzir telefonum döwülýär diýeli. Hiç elek ýa-da telefonum ýok diýeli. Ondan sonra men şoňa gynanamok. Sebäbi näme üçin? Hiç ömründe telefonu bolmadyk kişileri görýän. Yani muňa da men şükretýän. Menne bolly şo zat. Yani telefon bolly menne. Men muňa gynanmama gerek ýok. Yani şolary ýalak birazjyk nemerak bir düşünjäm bu tarapdan. Durumu ýa kowa demläpdi gaba. Maňa ýene gelen sorawlaryň biri, aman men suratçylyga başlamak isleýän, videoçylyga başlamak isleýän, näle aparat almagy maslahat berýäňiz diýip ýazanlar bar. Men olara da ýeke-ýekede jogap da beripdim. Berenlerime, bermediklerime de şu taýdan jogap bermek isleýän. Şeýle bir hatda. Jüýüňizde näçe puluňyz bar? Meselem $1000 barmy? Ýa-da $2000 barmy? Şoňa görä ütkiýe. Men videoda düşürmek isleýän, suratam düşürmek isleýän diýseňiz, menim ilkinji başda ulanan aparatymy size maslahat berip biler. Sony A6300. Gaty o aparat ýekece problemasy bar, o da zaryady çalyp gitdi. Yani 45 minutdan videony hiç elek ýa-da kesmedik ýagdaýynda 45 minutdan bir batareýanyň zaryady ölýär.
Yani şonun üçin toýda gidilenine 2 sany batareýa bilen birini zaryada goýýan, biri ölençe belikiň dolýa-da. Şeýtirip dowam edilýär ýa-da ekstradan ululu batareýalar bolýar. NP750 zat diýilip, olardan alyp takyp bilersiň. Ýok, men Sony ulanjakka, Canon ulanjak diýseňiz bolsa, olaryň içinde başta başlap bilaýjagyňyz derejedäki Canon M50 Mark II bir fotoaparatda. Ona ulanyp bilersiňiz. O da 4K çekim etýär, video düşürüp bilýär. Olaryň hemmesi crop sensor. Yani crop sensor olanda yani içine alýan yani mesela maýdaýyn men şu wagt ulanýanym kameramyň sensory şular ýalak bolsa, ol kameralaryň sensory şular ýalak. Mesela telefonuň kamerasynyň sensory kükürdüň dänesi ýalydyr. Yani şolar ýalak bolup gitýär. Meniň aýdanlarymky crop sensor, yani kiçi nemeleri, sensorlary. Şolar ýalak bolup gitýär, full frame ba olar birazjyk da bahasy gymmat. O sebäpden başta başlamak isteseňiz şol aparatlar bilen başlap bilersiňiz. YouTube üçin eliňdäki imkanlardan yararlanyp bu YouTube açyp bilerinmi? Elbetde açyp bilersiň. Näme üçin açyp bilmersiň ýa? Şu wagt açanlaryň näme tapady bu? Yani şu soran kişinin ýalňyş bolsam iPhone bolmaly. Çek videoňy, otur kameraň garşysynda näme etmek isleýän? Günçe kiçilek adady çekinme. Elbetde başda menne de çekingençlikler bol. Çekingen wagtlarym bolýardy. Kiçilek adady oňa näme etme, öwrenşik gitýän. Bir ışığın olsun, normalca yani öýüň ışığam bolýar, başda o näme zady ýok, näçe ışığın gowy bolduğu üçin şonça gowy bolýar. Öňe men enidem hazır videoň arkasyndan görkezler näle ışık ulanýanymy. YouTube başlajaklary ilk nämeden başlamaly? Näle ýörenmeli? Telefon bilen de bolsa vlog çekip bilermi? Elbetde çekip bilersiň. Meniň YouTube kanalymda ilkinji başda çeken vloglarym hemme telefona çekilen. Şu wagt görýän bolan näme gülýän ýani. Şu videolary gaty aşyp gaty, näme zatlary kän, näsallyklary gaty kän. O sebäpden onu şu adam gülýän. Elbetde başlap bilýän. Telefon alýan, arka kamerasyny ulanýan esasy. Özüň kän görme. Özüň görseň, ünsüň şoňa gider. Ne mesele men kameramyň gapdanynda özüm görýän. Ýöne kän şoňa seredemok. Diňe kadrdan çykýanmy, kadrdan çykamokmy ýa-da kamera öçdüm, öçenokmy? Şo zatlary seretmek üçin ulanýan. Ýöne video çeken wagtyň sabit bolsun, ýani näme bolsun, titreme zat kän bolmasyn. Özüň üçin näle udobny hereket edip bilýän bolsaň, şolar ýaly hereket etde. Gönüçe kiçilek ýalyda çekinme. We ondan sonra YouTube'da indi Türkçe bilýän soran kişi Türkçe bilýär. YouTube'a ýaz. Nädip YouTube kanal açylar. Yani başdan soňgaça hemme zadyny öwretýärler. Mesela men özümden mysal bereýin. Men Premiere Pro, Adobe Premiere Pro'nu mesela videolarymı zadyny şonda montaj etjänne, şonu diňe YouTube'dan iň köp öwrenen zatym, yani 90% YouTube'dan öwrendim. 10%'ni bolsa özüm çokap zat edip öwrendim. Video montajym. Sebäbi o taýda sana başdan soňgaça muht, yani muht ýagdaýda öwretýärler. YouTube bar şeýle bir gowy platforma bar, ulanma bilsek. O taýynyň biz gadryny bilemzok. Yani başga ýerlerde mesela dil kursyna zadyna pul bermene gerek ýok. Yer şo taýyk öwren. Hemme zady başdan soňgaça öwretýärler. Şeyler gaty kän kişiler var şo taýda. Var gaty ýokary hilli kişiler var. Ýeriň öwrenin şo taýdan. Mesela maýdaýyn, grafikçi men bolmak isleýän, gir öwren. Telefon ustasy bolmak isleýän, gir öwren. Aşpez bolmak isleýän, şo taýda ba hemmesi, gir öwren. Yani hemme zady öwretýärler. Mesela ulan otur onun aparatymy, şoň bir ýerde döwüldimi girýän şo taýdan bakýan. Ýa-da kompýuteriň bir zat döwüldimi girýän şo taýdan bakýan. Yani hemme zat var. YouTube diňe o ters zatlar paýlaşylýan ýerde, o taý diňe bir gülmek üçin komedi görnüşinde bir zat görülmek üçin girilýän ýer däl o taýlar diňe. O taýdan bilmem alyp bilersiň, alymam alyp bilersiň, o taýdan indi professor bolup bilersiň diýjekkä.
Ýöne özüňi gaty ýokary derejede östürip bilersiň YouTube'da. Yani munyň üçin ulanmagy bilmek gerek. Bilemok siz nälik ulanýaňyz ýa-da gapdanda kişi nälik ulanýar ony bilemok. TikTok'a ola wapşe yaman erwet bozuldyňyz ey. Yani bağışlaň olanlara bular ýalam derejede bir gitmäňi. Yani TikTok'da yalan yok yani men günahyndaýynlar özüm zat paýlaşmana utanýan wagtlarym bolýar. Sebäbi olaryň videosy geçip durka men videom ara gelse, mysal berip aýtjanda, olaryň videosy geçip durkalar men videoma gawat gelse, men kem itje. Bile. Yani bu sebäpden bolýarlar otaýlar. Şolar ýalak mehriban bolsor. Başka näme soraglaryňyz bar bolsa ýa-da näme gyzyklanýan bolsaňyz videonyň kommentariýa bölümine ýazyp bilersiňiz, şol ýerden sorap bilersiňiz. Kanalyma aza bolmagy, Instagramdan, TikTok'dan meni izarlamagy unutmaň. Meniň üçin ýatlama bolsun diýdim. Siz üçinem şolar ýalak bir giňişleýin. Gürrüňdeşlik hökmünde bir video bolsun diýdim. Şu wagtlara kameraň içine günü seretýän olanlar siziň ýüzüň gözüňizde seretýän. Gaty özüm rahat duýan. Indiki videolarymda görüşýänçek hoş sag bolun. Janyňyz sag bolsun. Gaty köp betmedim aýlara.